Kadağımızın aýdyşýaly dünýä derejesine, halkara derejeye eýe boldy. Hut şonuň üçin bitaraplygyň many maňzynyň esasyna, bitaraplyk görülgesiniň esasyna gahrman arkadagy gahrman serdarymyz dünýäniň berent münberlerinden bir topar başlangyçlary öňe sürdi. Şoň esasyna da Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy ençeme kararnamalar çykardy. Şol kararnamalar dünýä ýurtlarynyň ösüş üçin, dünýä halklarynyň awadan ýaşaýyşyna, dünýäde hyzmatdaşlygyň, dostlugynyň ösmegine hyzmat edýär. Hemişelik bir taraplığımızın 30 yıllık şanı toylayaz. Bizim bir taraplık bayramçılığımız dine öz yurdumuzun Türkmen halkının bayramı değil, dünyanın bayramına uğurluyor. Türkmen bir taraplığı dünyanın bayramına uğurluyor. Şu münasibetli yurdumuzda dünyanın türlü yurtlarından, türlü sebeplerden, türlü iklimlerden köp sanlı mihmanlar, şol sanlı yokor dereceli mihmanlar hem geldiler. Türkmenistan bugün ösüş için, dostluğunluk üçün, dünyada abadançılığı berkitmek üçün, dünyada ösüşleri üçün etmek üçün, dostana gatnaşyklar ýola goýmak üçün ören möhüm maslahatlaryň geçirilen merkezine uğurluyor. Türkmen topragyna, Türkmen paýtagtyna, Türkmenistanyň gujagyna erteklerdäki bir üýtgeşik gözellik bilen dören abadanyň gujagyna dünýä ähmiýetli möhüm wakalar bolup geçýär. Şu ajaýyp bunun münasibetli Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllyk şany toýy, halkara bir taraplyk bunun münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy, bütün agdy bir mehriban iýilmeli dünýäniň ähli awadançylyk toýjy, dostlugyny ileri tutýan halklarynyň bütün adamlary tüýs ýürekden gutlaýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň parahatly siýasatynyň öňe sürýän beýik başlangyçlaryň netijesinde halkymyzyň görjek güni mundan hem gowy bolsun. Goý dünýä mundan meýlekem parahatçylyk, awadançylyk, dostlugynyk, hyzmatdaşlyk nury çaýryp dursun. Bir taraplyk bagty, bir tarap ýurt tutan ýoluňa gurban, ýagty ertirlere uzalyp barýan, muradyna ýeten iýliňe gurban, toýlardan toýlara bedenip barýan, köňlü nagyş edip eri adyny her kim senden alýar, güýç kuwwatyny, ata sen, ene sen her dürýadyny ösürüp bagtyna gonyp barýan, owadan ýang salyp ýakyny alsa, mertebel adyň ýetendir arşa, mendile yeňişden yeňişe bagtym sen demmeden beýgerip barýan. Kadan var, rahatlyk beren döwrüme, düzgünler milletiň bütün ömrüne, hyjy sen, joşgunlar salan köňlüme, mehri sen ýazlar oýuryp barýan. Hoştap howaň, güllü maýdandyr seniň, gapyň açyk, ýoluň aýdyndyr seniň, bugün aýdan söziň aýdymdyr seniň, özge aýdymlardan saýlanyp barýan. Asuda aýlanyp aýym ýyllarym eşlet meýdanyna ýörsün iýillerim, paýhasy başym sen, porat biýillerim, her tutan iýişim sen, şowlanyp barýan. Ýene has nurlanyp gelip görke sen, biýiliň kuwwat tapsyn, süňüň berketin, bagta besläp ömrüň şu gün ertesin gudratsyň, güýjüne daýanyp barýan. Ýene bir gedek şu hemişelik bir taraplymyzyň şany 30 ýyllyk toý münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzy, bütün halkymyzy, dünýäniň ähli awadançylyk töýjü halklaryny tüýs ýürekden gutlaýar. Goý toýlamaz toýlaşdyn, gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutan işleri mudama rowaç bolsun.
Qurban onlar bayramçılık davarada hökümeti Türkmenistan'ın at kazanan jurnalisti Dowran Yelagaliy bilen Dowga media Dowran Halipa gutlu bolsun toylar Türkmen halkynyň islendiginiň ýüreginde kalbyna, gözüne şahatlyk pyrsatlar jemlenýär. Çünki watanymyz özüniň dünýäde üçünji gezek ikrar edilen hemişelik toyuny toýlaýar. Ödem bu toylary dünýä halklaryndan gelen dostlarymyz bilen, doganlarymyz bilen toýlamagyň özüne de jewsligi dünýä ýaýradýan döwrümizin gahrmanlarynyň bize de öğretip berýän mümkinçilikleri bar. Şu zatlar doğrusunda bir jurnalist hökümine, sunudy saat hökümine bir pikirleňiz biziň bilen paýlaşsaňyz. Jahan ören doğru bilen ene görýän toylar toýo, bayramlar bayrama ulaşýan halkymyz indi bir näçe gün bäri bir ajaýyp bayramçylygyň ruhuna ýaşaýar. Abada millet ýahatçylyk dolagynda ene dinalaryň forumy geçdi. Oňa da dünýä kän döwletlerinden dinalar gatnaşdylar. Gaty ýokary derejede üstünlükli geçdi. Soňa mene hemişelik bir taraplamydan 30 ýyllygy şuyla aýratyn bir beleg berýär. Şol hemişelik bir taraplamydan 30 ýyllyk münasibetli dawaralar hem indi Türkmen paýtagtynda Türkmenistan'ın ählerinde hatta dünýäniň ýurtlarynda uldan bellenip ýer. Biziň öz ýurdumyzda belleniş hakyna aýtsak bolsa, bir näçe gün bäri ören ýokary derejede bayramçylyk çäreleri ýylyna geçirilip dur halkara bir taraplyk günüň hem de hemişelik bir taraplardan 30 ýyllana başlanan dawaralaryň bir ýokary derejede dowam etdi. Ýörüte gül goýuşlyk dawarasy boldy. Meclisler merkezinde bir aýdym saly kanterde tomuş etmäge geldik. Bir taraplyk ol biziň ata-babalarymyzyň müň ýyllyklaryň, asyrlaryň dowamında arzu etgelen arzularynyň wysaly bolup durýar. Bir taraplyk arzuny amala aşyr, şo bir taraplyk ýoluna düşdük. Şu ata-babalarymyzyň arzulary, paragatçylykda ýaşamak, dost, doganlyk bolup ähli halklar bilen bir özara bähwitli iqtisady medeni gatnaşyklary etmek. Bu da ata-babalarymyzyň arzuwy. Ine şo zatlary amala aşyrmak üçin hem biz ýörüte bir taraplyk ýoluna düşüp 1995-nji ýylyň 10-njy dekabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy ilkinji gerek. Bide Türkmenistan hemişelik bir taraplygy hakyna kararnama bilen ýörüte bir tarap döwletli Türkmenistan döwletini ikrar etdiler. Ine şondan bäri geçen 30 ýylyň dowamında Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasy birege ananşýan strategik hyzmatdaşlara öwrüldiler. Ine şu geçen ýyllaryň dowamında biziň bir taraplarymyz diňe bir Sewitiň ýurtlaryna ýa-da döwletleri däl, eýsem bütün dünýä oňun täsirini ýetirýän bir nusgawy, paragatçylygy öňe sürýän nusgawy döwlete öwrüldi. Şonuň üçin hem häzirki döwürde görýärmi, ine bir taraplaryň dostlary topar döredilip ýörüte oňa bir näçe döwletler, 20den owrak döwletler agda bolup durýar. Ine olar hem biziň bir taraplyk ýolumyz boldy ýar. Daşary ýurtlardan, näçe döwletlerden, näçe halklar, näçe wekiller gelipdir. Olaň içinde ýörüte döwlet başdanlary da bar. Hökümet ýolbaşçylary da bar. Ir halkara goramalaryň en çemetin ýolbaşçylary bar. Eril şonuň ýaly medeniýet sunugat ustatlary hem bar. Meşhur siýasatçylar hem bar. Şu zatlaryň öýde ýem türkmen bir taraplygyna, tutuş dünýäniň hormat goýanyna, gowanýandygyna, ananýandygyna aýdyň şaýatlyk etýär. Ine şonuň üçin hem elbetde Birleşen Milletler Guramasyna şol Türkmenistanyň bir taraplygy 3 gedek. Ýagny ýankaýşymyz ýaly 1995-nji ýylda, 2015-nji ýylda hem ene şu ýyl, ýagny 2025-nji ýylyň 27 martynda ýörüte ikrar edildi. Jahan özüňiz bilýäňiz dünýäde Birleşen Milletler Guramasynyň 3 gedek ikrarına eýe bolmak demek. Munyň özü juda bir awray mertebe eýe bolup durýar, munasip bolup durýar. Ine şonuň üçin hem elbette itiraplanmada hakkında näçe aýtan aýdy oturmaly. Biz oňa gowanýar, buýsanýar, bir taraplanmady. Biz hemişe gorap buýsanyp gedýär. Bir taraplanmadan hukuklaryny, borçlaryny biz üstünlikle amal etýär. Birleşen Milletler Guramasynda dünýä döwletleri de biziň bir taraplanmada hormat goýýarlar. Şu gedekki bayramçylarymyzyň çäklerini de biz oňa aňyrýamly göz ýetirdik. Şunuň ýaly ajaýyp döwür, ajaýyp pursat elbetde Türkmen döwletiniň, Türkmen halkynyň awray mertebetini has bilentlikle göterdi. Şonuň üçin hem ene bizi Türkmen döwletini dünýä işine has bilentliklere çykaran Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagymyda, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Terdarymyda biz hemişe tawazyny aýtdylar. Şu bayramçylyk pursatda da Gahrman Arkadagymydy, Arkadagly Gahrman Terdarymydy, ähli watandaşlarymydy. Şu bir taraplyk bayram bilen mehirli gutlap elmydama janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny,
İl-yurt bähwitli, umum adamzat ähmiýetli döwlet tutumlarynda mundan beýlekde mudama rowaşlyklar kazanmaklaryny arzu etýär. Sağolun, Töwran Halifa, arzuwlaryňyza goşulýas. Doğrudan hem Türkmen halkı özüniň dünýäde üçüncü ýa-da ikrar edilen bir tarapyna gowanyp ýaşaýar. Ine muň şaýadam tutulýan toýlar, şeýle toýlar dowamly bolsun, toýda arzuwlaryňyz, pikirleriňiz biziň bilen paýlaşyp duruň. Sag bolun. Sag bolun. Aydym sadyň bar ýerine, aydym sadyň ýanglanýan ýerine mydama şatlyk we toý we bayrama. Mehriban ýerleşlerine ýurdumyzda uly bayram, uly toý. Türkmen halky agdyberlikde, bagtyýarlykda biziň hemişelik betaraplygyňyň 30 ýyllyk toýuny ullun toýlaýar mehribanlar. Biziň medeniýet sungat işgärlerimiziň begenjiniň bysanjynyň çägi ýok. Meňe ýanymda Maktumradan Naky Milli Drama Teatrynyň artisti, Türkmenistanyň at gadanan artisti Gülşürün Annamradowa. Gülşürün birek toý gününe, bayram gününe hoş gördük. Toý gününe ruhlarymyz, bilen kalbymyz bir bysanjdan doly. Senem bir öz duýgularyňy ýyleşlemeden paýlaşsaňyz onuň gutluglaryny eşitsek. Köp sağ olun. Türkmen ilimizde hemişelik bir taraplığımızın 30 yıllık toy toylanıyor. Bu toyu dünyanın ehli küncünden hormatly mihmanlanmalı gelipdir. Şu mihmanlanmadan bu sonucunu eşitiyaz. Bulun bizim için Türkmen bolup dünya inenmedi hasam begenler ya. Tevavi diňe bir öz duýguň bilen däl, ähli kişiniň bir pikirini eşitip şolaryň pikirini bile paýlaşmaklyk ol bizim üçin ören ýakymly. Tevavi biz daşar döwletlerde bolup gelemizde o taýdaky bizde galyrýan täsirler bizim üçin hem ýakymly pursatlar. Ine şu gelen mihmanlarda da bizim Türkmenistan döwletimizde ullukan ýakymly täsirler galyrypdyr. Bu bizim üçin Türkmen ilimiz üçin ören ýakymly pursatlar. Bizi şeýle döwürde, ajaýyp döwürde, bagtyýar döwürde, bagtly döwürde ýaşadýan, parahat, erkin erkany döwürde ýaşadýan gahrman arkadagymyň, arkadaly gahrman terdarymyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Mundan beýlegem biziň toýlamyzy bedeýän medeniýetimiz hasam pajarlap, güllap, gulaşdyn. Men medeniýetimizi wasp edýän şeýle bir ajaýyp fetirler bar. Şonu halkymyz bilen paýlaşmak isleýän. Halkın halvı bolup eleme ýayran Türkmen medeniýeti, Türkmen sungaty. Dutargyjyk bolup elleri bangan Türkmen medeniýeti, Türkmen sungaty. Bagtyýar döwletiň beýik sungaty. Arkadagyň pehim paýhas elegi, ruhun kanaty hem sözüň keremi. Aydym sazy benni edere ýüregi, Türkmen medeniýeti, Türkmen sungaty. Bagtyýar döwletiň beýik sungaty. Biziň milli sungatymyz hemişe güllap gulaşdyn. Milli sungatymyzy dünýä jar etmäge giň mümkinçilikler eden gahrman arkadagymyň, arkadaly gahrman terdarymyň janlary sag bolsun. Hemişelik bir taraplygymyň 30 ýyllyk toý bilen Türkmen ilimizi, gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman terdarymyzy tüýsürekden mehirli gutlaýan toýlamyz toýlaşsyn. Sağ ol Gülşürün. Arzuwlaryň hatyrly bolsun. Parahat watanymyzda, ilmidama, toýlarda, bayramlarda owazlaňyz belenden belende ýanglansyn. Toýlarda görşelýän bayramlar gutly bolsun. Köp sağ olun. Hormatly adamlar, şunun bilen miras teleýaýlamy öz işini tamamlaýa. Biziň Agdyber döredüjilik toparmadyň taýýarlap ýaýlama berýän gepleşikleri siziň göňüňizden turan bolsa, biziň Agdyber döredüjilik toparmadyň ihlasy çeken rahmetiniň ýerine düşdik bolardy. Bizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe Türkmen halkymyzy asuda asmanyň asyna parahat zeminiň üstünde erkany günde ýaşadýan döwletli diýarymyzy bedew bady bilen ynamlyň alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyň, arkadagy gahrman ferdarymyň jallar sag, ömürleri uzak,
belent başlary aman bolsun. Hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň aglyk bilen başlan maksatly mendilleri ak ýollarda kemal tapsyn. Hormatly adamlar, şeýle ýaşy arzuw niýetler bilen miras teleýaýlamy bugünkü işin tamamlaýa, garaşsyz baky bir tarap diýarymyzyň günnöründen dogýan nurly gün siziň her bir ýeriňizde wagt hoşluk, bagtyarlyk getirsin. Sagamany tutduryň, giýjäňiz rahat bolsun. Hormatly adamlar.